Qaysi bir yerde bir adam namaz okuyacak billasında öňümden ötüp geçerler diýip hyýalyna gelse, alyna bir näseni goýýar. Taňky alyndan ötüp geçýärler hem günah almaz ýanyk. Ol alyna goýýan näse şeriatda sutra diýip aýdylýar. Sutranyň endadasy, uzunlukda endadasy bolan akally bir gez bolmaly. Iňi bolsaýnym akally bir barmak bolmaly. Ondan köp bolsa, kança köp bolsa farky ýok. Masawalyňda aýdan eken eşitdim bir topuk miqdary bolmaly diýip boýy ýok. Boýy bir gez bolmaly. Iň ady şol. Ondan köp bolsa tapawuty ýok. We iňi bolsa bir barmak bolmaly. Ondan iňi ketde bolsa da nuksy ýok. Soň sowalyňda aýdypsyňyz diýip sowal etseňiz, çöp goýmaly diýip çöp bolsun ýa çöpden başga näme goýulsun, näme goýulsan barka edem. Gaýsy bir ýerde eger çöp goýuljak billäsinde, eger ýer ýumşak bolsa onda dikeldik goýmaly. Ýere dürtüp dikeldik goýmaly. Eger ýer gaty bolsa onda atyryp goýsaň hem alyndan nuksy ýok. Çöp bilen sutra bolup durýar. Wallahu alam ilmu atam.